Şiir yağı bilen has kuwatly. Yurdumuzda iqtisadiyy diversifikatsiyalaşdyrmak, daşary ýurtlardan getirilýän harytlary ýurdumyzda öndürmek we eksporty artdyrmak ugruna uly işler alyp barylýar. Muň netijesinde ölümçilik düzümleri giňeldilýär, içerki hemde daşarky bazarlar üçin öndürilýän ölümleriň sany we köpeldilýär. Tebii orlara baý bolan watanymyzda importyň ornuny tutýan nebit-kimi ölümleriň ölümçiligi ýerli artdyrylýar. Şiir ýağı brendi bilen çalgy ýağlaryň öndürilýän Afuda Akym Hojalyk Jemgyýeti muň aýdyň misaly bolup durýar. 2020-nji ýylda döredilýän bu kärhananyň mineral ýağ ölümçilik zawody Lewat welaýatyna ýerleşip, ol dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň iň kämil enjamlary bilen üpçün edilendir. Zawodda ölümleriň 25 görnüşi öndürilýär. Çalgy ýağlarynyň görnüşleri bolsa, ondan gowrak bolup durýar. Olardan plus SN 5W30, plus SN 5W40, sintetiki motor ýağlary, plus SN 10W40, plus SL 10W40, yarım sintetiki motor ýağlary, ýolagçy awtologlaryny we gönlüň benzin hemem turbo dizel hereketlenicileri ýa-da katalitik öwürjileri bolan yeňil fewda olaglaryny ulanmak üçin niýetlenendir. Plus SHB'de 10W40, plus SHB'de 15W40. Agyr iş şertlerini işleýän yarım sintetiki motor ýağlary, ýük awtologlary, furgonlaryň, awtobuslaryň, uruluşuk maşinlaryň, owa hojalyk, gemi ýa-da dizel generatorlaryň we dizel hemem benzin ýolagçy awtologlarynyň we yeňil awtologlaryň agyr iş şertlerini işleýän turbo görnüşli we turbo görnüşli däl hereketlenicilerine ulanmak üçin niýetlenendir. Plus HD 15W40 agyr iş şertlerini işleýän dizel we benzin hereketlenici ýağlary, Euro 2 ýa-da has öňkü we ýük awtologlary, furgonlaryň, awtobuslaryň, uruluşuk maşinlaryň, owa hojalyk gemi ýa-da dizel generatorlaryň agyr iş şertlerini işleýän hemde turbo görnüşli däl hereketlenicilerine ulanmak niýetlenendir. Plus SHP-D 20 we 50 agyr iş şertlerini işleýän yarım sintetiki motor ýagy, ýük awtologlary, furgonlaryň, awtobuslaryň, uruluşuk maşinlaryň, owa hojalyk gemi ýa-da dizel generatorlary we dizel hemem benzin ýolagçy awtoloklarynyň yeňil awtoloklarynyň agyr iş şertlerini işleýän turbo görnüşli hemde turbo görnüşli däl hereketleniciler üçin niýetlenendir. Bulardan başga zawodda transmissiýa çalgy ýağlary, owa hojalyk ulaglary çalgy ýağlary, hidravlik ulgam ýağlary, şeýle-de fenagat ýağlary öndürilýär. Şiir ýağı çalgy ýağlarynyň hemmesi kompaniýanyň laboratoriýasyna barladan geçirilýär. Önümleriň Türkmenistanyň döwlet ülgülerine, şeýle-de halkara ülgülerine laýyk gelmegine aýratyn üns berilýär. Habarlaşmak üçin maglumatlar siziň ekranyňyzda. Afuda Akym Hojalyk Jemgyýeti, Aşgabat şäheri, Berqararlyk etrawy, Täşmemet Suwhan Guliýew köçedi, 43-nji jaý, telefon belgisi 60-ýerlikden 41 32 72. Lewat welaýatynyň Dänew etrawynyň Aşgabat Aýhan birleşigindäki mineral we sintetik ýağ öndürýän zawody. Şiir ýağı bilen has kuwatly.